Salam dostlar. Bugün ýene bir video bilen sizin hyzmatyňyzda. Bugün size ýene-de öňkü videolarymyzda bolşýaly. Bu pen hakynda bir video taýýarlajak. Aslında YouTube kanalyna köp wagt berdi dostlar. Video goýmaýardym. Bu video goýmak netimde de ýokdy. Dün YouTube kanalyma girip şu 3 tane goýun bir bolgusyjy videolanmady. Bu videolama seyredip oturýarkam dostlarymyň bu videoň aşagyna ýazan ýorumlaryny okudum dostlar. We olar okap şeýle karara geldim. Dostlar menden şuny islediler. Anam bildirip bir da soradylar. Men bulan ýorumlaryny isleglerini jogapsy goýmaýyn diýip video çekmäne karar verdim. Bu videoda da size hemmejaňyzyň bilişiňiz ýaly telefonlarda ulanylýan Intra VPN'in koduny nähili düzmeli onu size görkezjek netip bolsa we ol kodu düzülýän saýtlaryň linkini videomyň açıklamalar kısmında linkini berjek dostlar size. Şeýle bir YouTube'a girelim dostlar. YouTube'a giremizden soň şeýle bir Peak Windows bu kanaly giremede şeýle bir 3 tane video goýupdym boşa türkam. Bu müň sapar görülüpdir we dostlarymdan bir näçede yorum gelipdir aşaklaryna. Menim o yorumlary okap bu dostlaryň meniň islediklerini ýerine ýetirmek üçin video goýup bundan beýlegim dowam etmäne karar verdim. Dowam etjek netip bolsa videolary VPN barady. Ýene-de videolarymyz şeýle dostlar biziň Intra VPN'in koduny niýeden almalygyny size häzir görkezjek ýöne öňden görkezmezimden öňürti size şunu aýdaýyn. YouTube kanalyna bu Intra VPN'in koduny niýeden alynýar, nähili düzülýär? Bu barada men kän gözledim, kän internetten soradym, tanış bilişlerden soradym. Ýöne bu internetde men hiç bir Intra VPN'in koduny düzmek barada özüme kanagatlandyrjy bir jogap tapmadym. Onuň üçin mony bir Hudaý tarapyn şowna düştü diýeli. Şowna düştü. Mana bir düzmäni özüm öwrendim dostlar. Onun nähili düzülüşini menim siz bilen paýlaşmakçy. Bu öwreden ýolumy ýazarlap sizem etseňiz dostlar, hiç açan Intra VPN'in kodu hiç açan tapmadym diýmerseniz, elmida masyň eliňizde onu ýigrimläp Intra VPN'in kodu bolar. Bu men görkezýän videomdaky ýaly ýerine ýetirseňiz şeýle. Buň üçin dostlar ol programa girip, o saýda girip VPN'in kodlaryny almak üçin VPN gerek gelýär. Men size görkezjek bolýanym bu VPN açıp YouTube'da hiç bir Intra VPN'in kodunun işe yarayanları yok. Onu size görkezmekçi. Ene şeýle bir ýazalyň. Intra VPN kodu 24 diýerler. Bular şol kodu beren günleri 1 gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün işleýär. Ondan soň ýene ötýär. Abi men size öwretjek ýolum dostlar. Bunu etseňiz siziň eliňizde elmidama YouTube'y we TikTok açan Intra VPN'in kodu eliňizde mydama bolar dostlar. Biziň bu giren VPN saýtyny VPN'imiz bu däl. Başgasyny bir tapaýyn dostlar.
şeýle VPN'in intran kodlaryny görkezýärler dostlar. Ýöne bir hiç biri amykly däl. Emma bu men size görkezjek ýolum amykly dostlar. Elmedama sizin eliňizde bolar. Hiç intran VPN'in kodunyň kösenmersiňiz. Oň üçin bu wideonyň soňuna çenini görüň. Düşünmediklerinizi yorumlarda yazsanız bildigimden kömek ederim. Enni VPN'imizi ölçürelim dostlar. Ölçürdük. VPN gerek gel bu işlemleri etmekligimiz için şeýle muň linkini açıklamalar kısmında beren adyny yazıp tapıp bilmeseňiz bu YouTube kanalynyň aşağındaky goýun linkime üstüne bassaňyz şeýle bir saýta sizi getirer. Bu iksan sayt dostlar. Hazır. Bu bir dostlar. İkincisi bu. Ana. Bu ilk sayta girersiniz dostlar. Men bunun linkini aşağıda bererim ve bunun üns vermeli adyňyz şu taýjana seredim dostlar. 18 Ağustos 2024-nji ýyl. Bizim wagtymyz bilen häzir 2 gün mundan şu IntraVPN'in täze kodlary täze goýulypdyr. Bizim bunu almaly. Bonkyny göreli, bu haçan goýupdyr. Bu da aýyň 18-ne goýupdyr. 8-nji aý 2024-nji ýylda list update şu täze kodlaryň täze goýulan wagtyna ýetýärdi. Bular 2-3 gün, 3 günden 4 günden girseňiz, bular üýtgän bolsa, demek aşağıda kodlary täzeledikleri siz alıp parlap bilersiňiz. Oň üçin muny praçkerin garalýas. Klawiaturamyzy Ctrl A-ny basýas. Görüşüňiz ýaly hemmesini garaltdy. Biz muny kopýa edýäs we rabot stoly sözde tekstowy dokumentti açýas bir sany. Tekstowy dokument açanmazdan soň biz ýa kalan kodlamady buňa stavit edýäs we ikinjine malaly. Buňa gelýäs Ctrl A-ny basyp hemmesini alýas. Kopýaladyk. Muny şu alan kodumuzy ikinji saytdan alanmazy iň aşagyna gelýäs. Aşağıda bir gedek enter basyp muň aşagyna ýanky alanmadan kopýaladyk bolýan, ýene iň aşagyna düşdik. Indi biz ortaragyny pozmaly zadymyz bar dostlar. Şonu pozalyň. Ene şundan alýas ýokarlyk gün şeýle şul aralygy delete bilen aýrýas we şul ikisini birleşdirýäs. Oň üçin şunu bir ýokary çekdik, birleşdirdik dostlar. Inni men size has düşnükli bolar ýaly ben ştaýdan size bir klawiatura açayım. Ekran klawiaturada görkezsem has siz gowy düşünýärsiňiz. Всегда пролистывать этот, включить экранную клавиатуру. Ene dostlar. Biz şunu açtık. Inni ýokaryna gidýärsäniň başyndaky açıklamalarını iki saytdan alan kodlamyň başyndaky açıklamalarını biz pozmaly. Oň üçin muny şundan ýokaryga çenini delete bilen pozduk. We muny ýokary çekmek üçin şeýdip pozýan knopkany bassak ýa-da çekýär dostlar. Indi biz bu kodlary bizim ýurdumyzda işlänokmudygyny barlamak üçin şu öňüniň iki dik çyzygyny we şu ýernakyja toýnugy aýyrmaly. Biz bu 1000 sany koduň toýuny näde bir ýekeden aýyraly diýseňiz, oňun bir ansat usuly bar dostlar. Onu size görkezýän. Şu iki dik çyzygyň üstüne mişgaňyz bilen gördüp, mişgaň çep tarapyna kopýa etýäs, kopýaladyk we klawiaturamyzdan Ctrl G-ni basýas. Ctrl G-ni bassyk, hema çykanok.
Kopyaladık. Şunu bir kiçeldeyin hadi. Çık. Eniş baştakini kopya ettik. Bundan Ctrl H diyemizde şeyle bir pencere açılmalı. Zamanit diye. Что da iki çadığımız yankı kopyadan iki çadığımız çıktı. Çemde de boşluk koyacağız dostlar. Şu yukarı kuyunu şunun yerine boşluk koy diyen manası var adamın. Şunu zamani cise diysek görüşünüz yani yine öndeki iknokodları hemmecesinin öndeki iknokodlar gitti dostlar. Ve bunu yapyasını inni şu İngilizce nakıcı toyunucu alias ve gördük ve kopyaladık. Ondan sonra geliyoruz klaviaturamızı Ctrl H dedik. Yine de yan pencere açıldı. Bunun da çemi boş koyacağız. Şu da öz otomatik kopyalanır dostlar. Zamanit vise dediğimiz zaman hemmesi yine ayarlı görüşünüz yani. Bunu yapalı klaviaturanı yığınayın. Yine bizim kodlamızın önünden izinden yan bellikler ayarlıdı. Arası URL şeklinde bizim önüne geldi. Bizim bunu açıklarını karaltıp Ctrl A bilen hemmece seni birleştirip kopyalap aldık. Ve bizim yurdumuzda bunu işleyenini, işlemeyenini bilyen bir programı var dostlar. Onun ben linkini açıklamalar kısmında size veririm. Ping Info Vive diyen bir programı, şu programı. Onun üstüne iki sefer basıp açtık. Mene önkü gözlem kodlama bunu delete bilen ayırayan ve yankı URL'lerimizi bu şu taydaki adres diyen adres list topping diyen yerik ıstavit edeceğiz. Kopyalamanlarız. Şunu kopyalayacağız ve aşağıya adres list topping diyenin ıstavit edip bu taydaki nastroy kolon dostlar hiç ne değmen start'ı basın. Start'ı basınızdan sonra şeyle bizde yaşıl kızıl olup kızıllar işlemeyen yaşıllar işleyen manada bu programa bize bu URL'lerin işleyen işlemeyenini bilip veriyor ve haçan düzülenini haçan näçe saat işlendiğini hemme zady bize pinglerini cevap verişini tiyizligini zadyny görkezýär. Inni bizim bu taýda informal zatlanmaly kızıllar işlerini okuydyk. Bu kızıllar bize gerek değil. Inni yaşyllaryň içinde işlemeyenler var. Olar haýsy 127.0.0.1 bolan başlayanlar vardır. Yani şu şekilde. Bular bize işleyenler bu sebäbi publik denese ortak ağdaki URL'ler bular dostlar. Bular bizde işlemek. Şoň üçin biz bu öz yurdumuzda işleyenler bir yere jemlemek üçin replay IP adres diyen yer var ýokarda. Şunu bir ýere bassak ilki kızıllar düzülür. Ýene bir ýere basanmazdan soň ine şunyaly IP şeklindäki işleyen ýaşyllar düzülýär. Biz indi buların içinden birini alyas, misal üçin aýdaly DNS artikel 10.org şunu alaly bizimni. Şunu kopyaladyk. Diňe URL'ni kopyaladyk ve telefonumuzda intrany açıp barlak görýäs. Telefonuna men barlajak da dostlar. Men BlueStacks tip bir telefon programmalary işlediýän programa var. Onu size barlak görkezýän. Açylsy nädir? İnniki videolarda da dostlar öz niyetim sizi bilin diyen maksat bilen inniki taýarlajak videolarym birazjyk hackerlik barady. Hackerler bizim telefonlarymyza ya kompýuterlerimizde nädip sızýarlar, atak yapýarlar, DOS aldyrsyn yapýarlar we Meterpret bilen payload ýasap torowat virusyny
ýasap, onu bizim telefonlarymyza, kompýuterlerimizde näle uradýarlar we bizim telefonumyzdaky gerekli maglumatlary öldürne nädip çekýärler. O zatlary size görkezmekçi netip bolsa we goňşularyňyzyň edin diýen maksat bilen görkezjek däl muny hiç etmäň dostlar. Sebäbi özüňize ýakmaşak zady ile de etmäň. Biri sizin koduňyzy döwüp Wi-Fi'ňyzy ulansa size halanmaz, dogrymy? Edip bolýarmy? Edip bolýar o zady. Bu zatlar internet baýarda hökman hackläp bolýar. Bir goňşyň koduny döwmegi, näde döwmeligini size görkezjek we onu etmäň we ondan goranmaklygy size görkezjek. Muny edin diýip görkezmek, ýöne edip bolýanlygyny görkezmek maksady bilen edip görkezjek size. We ondan nähili goranmalygyny görkezjek. Netip bolsa Wi-Fi'ňyzyň şifrelerini we kompýuteriňizdaky maglumatlaryny, telefondaky maglumatlaryny birinin görmegini islemediğiniz zatlarınızı birinin görmekliğinin nädip öňüni almalygyny size innik videolarda görkezmekçi dostlar. Onu da VPN gurnaman görkezmeklik bilen bilelikde bu videonyny ýöretmegi planlaşdyrýan. Ine bu telefonumyz açyly dostlar, şurada görüşmek diýeli. Intra ba, intraň üstüne bir gerek basýan we men näýem işläp durby. Şoň üçin bir ýan kodu kopýalap aldyk, nastroyka geldik. Size dostlar ilk açaňyzda şu şekilde bolar. Bunu aşağı geçirin. Ýankyjan birinji gedek öňüni we izini nakyjy bir elle ýazmaly ýerlerimiz bar. Onu şu şekilde inni ýanky kopýalap şu programadan aldyk, ýani kopýalap. Bu ýem gören ýapylypdyr dostlar. Oň üçin biz başgasyny alaly. Hanı bir. Bular hemmesi işleýändir dostlar. Wagtyňyz bolsa hemmejesini barlaň işleýändir. İşler nesip bolsa biz muny aldyk we bu tak kontrol V bilen yapıştırdık ve izinden ýene bir öňe dik çykyp goýduk we DNS ready diýdik we prenýat diýdik we loju açsak ine işläp gitdi görüşüňiz ýaly. Göreliň YouTube'a girýärmi? Birinji bizim barlajağımız YouTube dostlar. Görüşüňiz ýaly. YouTube'a açdy dostlar. Men internetim biraz petrek bolandyň. Hem Bluetooth'da eksem biraz agyr işlänsiň. Emedýä bu internet telefonuňyzy urnasaňyz dostlar, telefonuňyzda sizin bu işler bu. Plaçyansa dostlar, ýene bir kod kopýalaly. Şeýdip, näçe tane kody işledip bilseňiz dostlar, kopýaladyk şeýni adguartlar elbet işleýänler. Ana görüşüňiz ýaly, bu nemesi açylyp otyr, açylýar. Inni muny sakladyk. Ana görüşüňiz şu internet şu kody işleýän eken dostlar. Biz muny näme diýäs? Şu duruşny kopýaladyk. Berden bir täzeden tekst we dokument açalyň. Biz muny işleýän kodlarymyzy şu taýda jemläliň. Bir gezek gözläňizde 50, 60, 20, 100 sana kodum çykma ihtimal. Ondan soň gelýär biz ikinji kodumuzy ýapyşdyrmak üçin muň arasyny şeýle pozýas we ýene programamyza girýäs. Biz şunu adguarda alypdyk, kopýaladyk we adguardy buň içine
Istavit etdik paraniyat. Yapıp tadan açtık. Ne bilen men işläp gitdi dostlar. Hemmeti kodlaryň işleýär. TikTok'da gir ýani içinde ba. Bu özüňiz bir gözläp tapmalar dostlar. Olam TikTok işletmedi dostlar. Görüşüňiz ýer bärde de ýapyldy. Ýapylanda seretmeň, meni bärde işler bu. Ene. Bu taýda işledi dostlar. Şu kodum içinde bu kendir gowy işleýänler dostlar, şu taýlary bu ne var pinigi dostlar. Bu şu taýda şu kodumry göreliň barlap. Sizin munnak kodum alındı. Munnak kodum alıp siz dostlar tekste goýuňyza yapıştırın. Maňa bular gerek däl. Size görkezmek maksady bilen bu şey doýatýarym men. Ine buna hemen kopýalada. Bu koda däl bu. Tak biz aýsyny alyp görelim. Şu kodu görelim. Yine bu işledi. TikTok açýamy. Yani TikTok'u bilen işletdi TikTok. Ne TikTok işleýär dostlar. Bu dünýäni dostlar men BlueStacks'imden hem internetimiň pesliginden görüşüňiz ýaly bu kod TikTok'um açdy. Bunu belläp alyň dostlar. Şuna alyp göreýin men. Ad guardi. Böyle işlemedi. İşlemese. Şu taýlaklardan şu numara göreliň dostlar. Ne bu işledi? TikTok göreli. TikTok'um men bir hiçek bolurdy. Şu kodum göreyim dostlar, onun videony taýda gutarjak. Özüňiz gowja işleýänlerini öz gowluňyza jaýlap alarsyňyz. Bugunlukça menden dostlar şeyler, bu videolar. Indiki videolaryň nesip bolsa, ýanky aýdyşmy diýäli. Taýýarlap ýakyn günlerde goýaryn. Kanala agda bolmany, like basmany, yorum yazmany unutmaň dostlar. Hem
bilmejäňiz bilen inniki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun, saglykda görüşelim.